Zenanany dört zatdan çirim nika edilýär. Zenan alynýar-da, zenan alynýar. Dört zatdan çirim aýal alynýar. O mesele garizi jinsiden başlap, bärde bir çiz alyp gözüň astyna alýarsyň. Nämesi? Li jemaliha, owadanlygy derekli. We li hasabiha, şeref we nesep palanyň gyzy, palan dükleriň gyzy, palan kethudaň gyzy, palanyň gyzy, men alsam abraýym galjak diýip alýaň. We li maliha, ýok, öl, dädesi baý, nenesi baý, özi baý, ölse bir zat ýetjek. Şony gözüň tikip alýarsyň. We li diniha, pygamberimiz din derekli diýipdir. Alýarsyň şu dindar diýip alýarsyň. Aýby ýok. Ýöne wede maksadyň fakat owadanlygy bolmasyn, maksadyň nauzubilla maly bolmasyn, maksadyň şoň at-abraýy bolmasyn, maksadyň dini bolsun, owadan bolsa bolsun, aýby ýok. Maksadyň dini bolsun. Ikisi bile işse beter gowy zat. Dindar bolsun, owadan bolsun ki gözüň dok bolar jamada. Fazfar bizatid-din taribet ýedak. Pygamberimiz näme diýýär? Dindara intihap et, hoşwagt bolarsyň diýipdir. Dindar gözlemeli. Takdire to, der saýy tedbire to. Tedbire zindigi näme? Wagty sen tedbire zindigiň Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä Allaň wädesi dünýä ahyryň seň abat. Hetmi sen setlersiz jenneti. Ýöne gürrüň hä etibar soňuna bolup ýörşüňe paňka alma. Adamlar meň aňlaýyn odawaty, muňa hafyz diýerler, ahun diýerler, etibar soňuna, mellik alamaly däl. Ha ahyrda imanly geçmeli diýen gürrüň bar. Bärdäkiňe aldanmaly däl ýöne. Ýöne şu ýol Hudaý bilen pygambaryň ýoly set derse jennet ýöne. Oňa hiç bir şek ýok musulmanda.